Bu gün huzurlaryňyzda Taryhy Islam we Siraty Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň 43-lenji bagşy, 43-lenji sabagy huzurlaryňyzda muhtasaran beýan bolmaly. Öňki juma gününde eşitdiňiz ki, Hazreti Omar razyýallahu taala anhu musulman boldular. Hazreti Omar razyýallahu taala anhunyň musulman bolmaklygy bir mamuly iş däldi. Hak u batylyň ortasynda bir ketdeken judalykdy. Hakyň kamýaplygydy. Islamyň kamýaplygydy. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem we onuň şagirdi azizleriniň pişraft we tarakyýatydy. We batylyň nakamlyk we nabutlygydy. We ähli batyllaryň sernügunlygydy. Şol jähetden Hazreti Omar razyýallahu taala anhunyň musulman bolanyna Arşda Allah Taala hoşluk etdi. We ýetdi gat asmanyň perişdeleri izhary mesarret etdiler, hoşluk etdiler. We sahabeýi kiramlar Resulullah sallallahu aleýhi we sellem bilen naraýy tekbiri bulend etdiler ki, Allahu Ekber! Allahnyň dininiň bir ketdeken hamisi, bir ketdeken difageri, bir ketdeken jannisaru, fidakary izafa boldy diýip, hemmeleri bi awazy belent naraýy tekbir aýtdylar. Şol wagtda Hazreti Abdullah ibn Abbas razyýallahu taala anhu aýtýarlar ki, Wagty ki Hazreti Omar musulman kelime-i şehadaty okydy. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem hoşlugyndan ýaňa Allahu Ekber diýip gygyrdylar. Sahaba-i kiramlaryň hemmesi jemi joş bolup Allahu Ekber diýip gygyrdy. Şol lahzada Hazreti Jibrail aleýhissalatu wessalam asmandan inip geldi, Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Hazreti Jibrail salatu wessalam aýtdy ki, Eý Muhammed, bu awazy belent aýdyň sallallahu aleýhi wesellem. Eý Muhammed, Omaryň musulman bolanyna tamamy ahli asmanlar Ba şumuly Sidratyl Muntahadaky perişdeler, ba şumuly Hamalatul Arşlar, Allah Tagalanyň özi, jennetiň hadymlary, jennetiň hurlary, tamamy ähli asman hoşluk bilen naraý tekbir aýtdy, Subhanallah diýiň bu awazy. Hazreti Omaryň musulman bolanyna ähli asmanlar hoşluk etdi diýdi. Hazreti Omar razyýallahu taala anhu Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanynda oturdylar. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bularga nesihat we wesihat etdi. Islami talimatlary beýan etdi. Namazy digeriň wagty boldy. Sahabeýi kiramlar täretini täzelejekler täret etmäne gidiberdi. We azan aýdylmana şuru etdi. Hezreti Omar razyýallahu taala anhu sorady ki, Bul hemdiwarlar näşe o tarap bu taraba muntaşir boldular. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem aýtdy ki, Eý Omar, Namazyň wagty geldi. Allah Tagalaga ybadat etýän wagtymyz geldi we jemaat bilen namaz okaýarys. Hazreti Omar razyýallahu taala anhu aýtdy ki, Ýa Resulallah, Ýa Resulallah, siziň alyp gelen şeriatyňyz we diniňizde Haýsy bir iştiba, haýsy bir nuksan, haýsy bir halal barmy ýa 100% pisat hakmy? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýtdylar, meniň alyp gelen dinimiň, Kuranymyň. We meniň alyp gelen şeriatymyň haklygy bülkül wazyh we howida. Munda zerre barabar şek-u, şübhe-u, halal-u, iztirap ýok, 100% pisat hak diýdi, Subhanallah diýiň we awazy bilen. Hazreti Omar razyýallahu taala anhu aýtdy ki, Wagty ki biziň ýolumyz hak bolsa, dinimiz hak bolsa, Perwerdigarymyz hak bolsa, Kuranymyz, kitabymyz hak bolsa, bizler näme üçin batyldan we kafirden gorkup, hufiýa ybadat ederis? Eger ijaza berseňiz, şu gün namazy digerini Hana-i Kaba baryp, belent awaz bilen azan aýdyp, jemaat edip we alaniýe ybadaty Perwerdigarymyzy ada edeli. Eger kafirler tejawuz etse, Omar siziň öňüňizde, ta wagtyki Omaryň bedeninde katreýi hun baky, kafir size tejawuz edip bilmez. Eger men katl bolsam, şehit bolsam, Allah sizden difa eder diýdi. Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar, Bizler hem kafirden gorkamyz ýok. Amma Perwerdigarymyz alaniýe, açaýana bul tarykada ibadet etmeklige häli bizlerge ijaza beren ýok. Şol halatda, şol lahzada Hazreti Jibril salatu wessalam gelýär. Gelip aýtýar ki, Ýa Resulallah, we kul ja'al hakku we zahakal batyl, innel batyla kana zahuka. Ýa Resulallah, hak geldi, batyl nabut boldy. Hak geldi, batyl nakam boldy. Hazreti Omar wagty ki musulman boldy. Indi Allah Taala sizlerge ijaza berýär ki, sizler Allahnyň öýüne baryp, Allahnyň ybadatyny ala diýe enjam beriň diýip subhanallah diýiň awazy bilen. Resulullah sallallahu aleyhi we sellem amada boldular. Jaýlaryndan turdular. Sahaba-i kiramlaryň hemmesi amada boldy. Resulullah sallallahu aleyhi we sellemiň sag tarapyna Abu Bakr, çep tarapynda Omar, alynda Hazreti Hamza, yzynda 39 şagirdi, hemmesi kadam-ba-kadam bularynyň özi Hana-i Kaba tarap hereket etdiler, subhanallah diýiň bu awazy bilen. Hazreti Arkam razyýallahu ta'alanyň öýünden çykyp, bularynyň özi Hana-i Kaba tarap hereket etdi. Hazreti Omar razyýallahu ta'ala anhu aýtdy ki, şol kowumlaryň içinde merdime gepi ökderäk ýetirýän adam kim bar diýdi. Gepi ökderäk neşir etýän bolsa. Hemmeleriňize malumy ki, bazy adamlar gep çapdyrmana köp ökde bolýar. Bir gep eşitse ýüz gepi yzyna dakyp, baryp ony seri-çöwkde elan etýär. Baryp ony mejlis-u marekelerde elan etýär. Wa gep neşir etmäne köp tekle bolýar. Amma huş ediň, her kimiki her bir eşiden gepini haku-nahaky, hakykatyna ýetmän, eger onuň özi merdimiň ortasynda neşir etse, Resulullah sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar, şonuň ýalançylygyna her bir eşiden gepini nakyl-u neşir etmekligiň özi kafi diýdi. Bul bir bet syfatdy. Gara syfatdy. Amma mutawajjih boluň. Hazreti Omar razyýallahu taala anhu şu rakam bir adamdan hakyň neşru işaatyny bularynyň özi almaklykdy. Şol jihetden aýtdy ki, merdimiň ortasynda gepi neşir etýän, ahbarlar çap etýän, mejlis-u marekelere baryp, seri-çöwklere baryp, eşden gepini elan etýän kim bar? Şol halatda tasadufy Jemil ibn Amir barabar geldi. Jemil ibn Amir ýa Jemil ibn Muammar ki bol habarresanlykda, jarçylykda gepini eşitmeklikde awwal nemmerdi. Hazreti Omar razyýallahu taala anhu muny gygyrdy. We aýtdy ki, sen baryp kafirleriň marekesine bargynyň Hany Käbäniň ýanynda olar üýşüp otyrlar. Şolaryň ýanyna baryp aýtgynyň ki, Omar musulman boldy. Omar Hudaga bende boldy. Omar Muhammadur Resulullaha gulam boldy. Omar Islamu Kur'anga difager we hami boldy. Baryp meniň iman-u yslamymy Seriçewkde baryp elan etginiň, Hana-i Kabanyň merkezinde baryp elan etginiň, kafyrlaryň jemi joş ýerinde elan etginiň, ki kafyrlar eşitsin, Omar wagty ki musulman boldy imanyna howf ýetmeýär diý Subhanallah diýiň bu owazy bilen. Rowaýatlarda gelýär, Jemil ibn Amr muny eşidenden soň, çadyrlaryny ýelkildedip çapalap barýardy. Kiftlerinden çadyrlar gaçyp galdy. Munuň özi çapalap bardy. Merdimler heýran bolup, owwal naraý tekbiriň owazyny eşidenti, Hana-i Kabanyň daş-töwereginde heýran bolup durdylar. Ondan owwal olar tesmim program alyndy. Hezreti Omary Muhammedur Resulullanyň katly üçin, we onuň kellesini alyp gelmeklik üçin iberenti. Abu Jähli Laýyn ýüz diýe şahsy malyndan wada edenti. 1000 tylla kowmy çendeden wada edenti. Bular muntazirdi ki Omar Muhammediň kellesini alyp geler, Yslamy nabud edip geler, Yslama şikest berip geler we musulmanlary munteşir we paragende edip geler diýip. Amma we ýemkuruna we ýemkurullah, wallahu haýrul makirin. Allah Taala elan etýär ki kafir hem mekr etýär, kafir çans etýär, kafir Yslamyň hylafyna firip etýär. Amma Allah olaryň mekrine jogap berýär diýip subhanallah diýip awazy bilen. Allah olaryň mekirlerini honsa etýär. Allah olaryň çans we feriplerini honsa etýär. Allah olaryň mekirlerini nakam etýär. Wallahu haýrul makirin. Kafiriň we küfrüň mukabylynda Allah tebarek we taala behterin olaryň mekirlerine jogap bergüçi subhanallah diýiň bu awazy bilen. Allah taala olaryň mekirlerini honsa etdi. Allah taala olaryň çans we feriplerini honsa etdi. Haýsy adam ki Resulullaha katyl bolup gelipdi, ol Resulullaha gulam boldy. Haýsy şahsyýet ki Islam we Kuranga muhalyf bolupdy, Islam we Kuranga tabe we gerdenini ham etdi. Wagty ki Jemil ibn Amir ýetişdi, hemmeler soradylar, näme gep bar? Bul mejlise barmanka gygyrýardy ki, Omar saby bolupdyr. Omar saby bolupdyr. Omar saby bolupdyr, o merdim eşidiňler. Ýagny Omar ata-babasynyň dininden çykypdyr, Muhammediň dinine dahyl bolupdyr diýip bul dad-u-ferýat etmäne başlady. Hemme merdem heýran galdylar we her haýsy birek-birekden izhar nazar etýärdiler. Indi näme çykarska, näme bolarka? Şol halatda Hazreti Omar radiyallahu taala anhu Resulullah sallallahu aleýhi we sellem bilen sahaba-i kiramlar bilen Hana-i Kabanyň ýanyna ýetip bardylar. We Hazreti Omar eşitdi. Jemil ibn Amryň kowluny ki Jemil ibn Amr gygyrýardy ki Omar saby bolupdyr. Omar saby bolupdyr. Hazreti Omar razyýallahu taalaның awazy belentdi. Bular meýdana ýetmezden owal belent awazdan gygyrdy ki, O merdim eşidiňler! O ähli Mekge eşidiňler! O serdarany Kureýş eşidiňler! O ähli Islamyň duşmanlary kafyrlar eşidiňler! Omar taby bolan ýok! Omar musulman boldy. Omar Hudaýa bende boldy. Omar Muhammedur Resulullaha gulam boldy. Omar Islamga hamy boldy. Omar Kuranga difager boldy. Omar Kuranga jan nisar we fidakar boldy diýip elan etdi. Subhanallah diýiň bu awazy bilen. We Omar butlarga, kufru şirkge we sizleriň batyl diniňize muhalif boldy diýip Hazreti Omar elan etdi. Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Hazreti Omar razyýallahu taala anhunyň bul awazyny eşitdi we bul Resulullah we sahabalaryň jemlenşip gelmekligini gördi. Hemmesiniň gerdenleri ham boldy. Amma bir azyrak gödekler gödeklik etdiler. Kafyrlaryň içinden. Bular aýtdylar ki, bizler goýmaýarys ki bular Hana-i Käbäniň ýanyna gelip ybadat etse. Bular gylyçlaryny ýalaňaçladylar. Kamanlaryna tir taşladylar we mukabyl etdiler. Hazreti Omar razyýallahu taala anhuň üstüne tir baranlyk etdi. Amma Hazreti Omar razyýallahu taala anhu wagt bermän surup bardy we bularyň bir ketdeken serdarynyň üstüne topuldy we onuň garnynyň üstüne böküp mündi. Aýtdy ki, O merdim, oklaryňyzy we gylyçlaryňyzy jemlemeseňiz serdaryňyzy katl ederin diýdi. Allahu ekber diýiň we awaz edin. Gördi ki, Hazreti Omar wah baryp, gerdenine mündi bir serdarynyň. Abu Jahil gördi ki, iş harap boljak, katlu hunrizlik boljak, derbederlik boljak, nabutlyk we halaket boljak, batyl şikest diýjek. Bul aýtdy ki, gaýtardy neperlerini, Duruňlar! We şol mejlisde, şol marakada As ibn Wail diýen bularyň serdary bardy. Bul çapalap gelip, gödeklere aýtdy ki, O gödekler, hüşýar boluň, gödeklik etmäň! Sizler bilýärsiňizmi kimiň mukabylynda dursuňyz? Omar bul mamuly adam däl. Bul Benu Adiniň ketde serdary bolýar. Benu Adiniň ketdeken pahlawany bolýar. Tamamy göreşleri, märekeleri daňyp ýören şahsyýet bolýar. Eger sizler Omarga gezent ýetişdirasaňyz, eger Omarga sizler eger Omary katl edasaňyz, Benu Adiniň girinden halas bolup bilmeýärsiňiz. Muhammet Beni Haşymyň sertajy bolýar. Eger Muhammedi katl edasaňyz, Beni Haşymyň serdarlary ki Hamza şiri Huda bolýar. Abu Talyp serdary kowum bolýar. We Abbas bul moýsefidi kowum bolýar. Bularyň girinden sizler halas bolup bilmeýärsiňiz. Abu Bekr Beni Temimiň serdary bolýar. Olaryň jowanlarynyň girinden sizler halas bolup bilmeýärsiňiz. Işiňiziň netijesine pikir ediň! Gylyçlaryňyzy jemläň! We tigirleriňizi kemanlaryňyzdan uzak ediňler! Uruşyň oduny öçüriňler! diýdi. Allahu Ekber diýiň owazy bilen. Kafir şikest diýdi. Moýsefitleri şikest diýdi. Wablaryň serdarlary şikest diýdi. Hemmesi ýüzlerini gap-gara edip, gylyçlaryny gaplaryna taşlap, we Ok-ýaýlaryny kiftine asyp, ýeňsän-ýeňsän gaýdyp hamuş boldular. Subhanallah diýiň bu owazy bilen. Hezreti Omar razyýallahu taala anhu başumuly sahabeýi kiram we Resulullah sallallahu aleýhi we sellem Hana-i Kabege bardylar. Hana-i Kabeden tawaf etdiler. Hana-i Kabany tawaf edenden soň, Hezreti Bilal azan aýtdy we şu rakam azan aýtdy ki belent awaz bilen tamamy kafirleriň aýal we erkekleriniň ýüreklerine lerze geldi Allahu Ekber diýen awazy bilen we namazy jemaat bilen ada etdiler. Kafirler jür'et tapmady ki bularga mukabele etseler we mukatele etseler Subhanallah diýen awazy bilen. Ana şu ýerde Hazreti Omaryň musulman bolmaklygy bilen Hakyň özi batyldan fark tapdy, Hak kamýap boldy, batyl sernigün boldy. Şu gün Resulullah elan etdi ki, Men Omara Faruk diýip lakap berýärin Subhanallah diýip awazy bilen. Omar maňa şagirt bolmaklygy bilen, Omar islamyň halkasyny boýnuna ildirmekligi bilen, Islamyň özi küfürden belent bolup, Islamyň özi pişraftu taraky edip, Islamyň baýragy serbülent boldy, ki muňa sebep Hazreti Omar boldy, şol jähetden men Omara Faruk diýip lakap berdim, indi gaýdyp Omary Faruk diýen lakap bilen sizler ýatlaňlar diýdi, Subhanallah diýiň bu owazy bilen. Hak kamýap boldy. Bir şiri Hudanyň, şiri Islamyň difasy bilen aziz kowumlar. Bizlerge Hazreti Omaryň taryhy sabak berýär. Bizler hem serdary kowum, jawany kowum, moýsefidi kowum, sermaýadary kowum, baýat ki Hazreti Omar şekilli Resulullanyň waryslary öz ulamalarymyzdan difa etsek. Öz merkezi dinimiz mesjitlerden difa etsek, medreselerden difa etsek, sahabanyň waryslary talybyl ilimlerden, kary Kuranlardan difa etsek, ta ki kyýamat gününde Allanyň arşynyň saýasynda Hazreti Omar bilen mulakat edip kamýap bolarmyz ýene Subhanallah diýiň bu owazy bilen. Bizler taryhy islamdan sabak almaly. Taryhy islamda şiri islamlar bar. A, taryhy islamda şuja u bagaýrat musulmanlar bar ki olar pahlawanlygy bilen, moýsefitligi bilen, serdarlygy bilen, jowanlygy bilen dinden difa etdiler we Kurandan difa etdiler. Hudaý nahasta, ol moýsefidi ki, moýsefitligi bilen islamdan difa etmese, ol jowany ki, jowanlygyny islamyň ýolunda gurban etmese, ol sermaýadary ki, döwletini diniň ýolunda masraf etmese, ol Resulullanyň şagirdi däl, ol Omaryň tabedary däl, ol kafirleriň safynda bolup, kyýamat gününde Allahnyň gahru-gazabyna giriftar bolup jähenneme barmaly, Allah nejat bersin, amin diýiň bu owazy. Wagty ki Hazreti Omar razyýallahu taala anhu musulman boldy. Hazreti Hamza razyýallahu taala anhu musulman boldy. Islam pişraft we taraky etdi. Islam galyp boldy. Islam kafir kafirleriň küfründen we şirkden we batyldan belend we bala boldy. We musulmanlaryň bir tädady Habeşe baryp o ýerde olaryň özi kamyýap boldy. Padyşaýy Habeşäniň ýanynda, milleti Habeşäniň ýanynda olar izzet we abraý tapdylar. Musulman nirde bolsa kamyýap, beşerti ki musulmançylygyna mähkem bolsa. Musulman nirde bolsa kamyýap, beşerti ki imany mezbut we mustahkem bolsa. Musulman nirde bolsa kamyýap, beşerti ki janyny, malyny, kuwwat we takatyny Islamyň ýolunda gurbanlyk etse. Musulman nirde bolsa kamyýap, beşerti ki Huda we Resulyň ýoluny mähkem tutsa. Musulman nirde bolsa kamyýap, beşerti ki Hazreti Omar, Hazreti Hamza ýanak şir we bagaýrat bolsa Allahu Ekber diýiň owazy bilen. Her kimi ki ady musulman özi bigaýrat bolsa, ady musulman özi bahyl bolsa, ady musulman özi amaldan islamdan uzak bolsa, ol musulman her ýerde har bolmaly, zelil bolmaly, derbeder bolmaly, neýst-u nabut bolmaly egerçe kurur has sermaýasy bolsa hem. Allah nejat bersin amin diýiň owazy bilen. Musulman Habeşa bardy kamyýap boldy. Musulman Medinä bardy kamyýap boldy. Musulman Huneýniň meýdanynda kamyýap boldy. Musulman Uhudyň dagynda kamyýap boldy. Musulman Tebukyň serhedinde kamyýap boldy. Musulman Ýermukyň meýdanynda kamyýap boldy. Musulman Bedriň meýdanynda kamyýap boldy. Musulman her memlekete ki bardy kamyýap boldy. Beşerti ki islamyny mähkem tutdy kamyýap boldy. Her kimi ki islamdan destberdar boldy, amaldan destberdar boldy, ol nakam boldy. Gerçi ady musulman bolsa hem. Wagty ki musulmanlaryň kamyýaplygyny gördüler, kafyrlar gaýtabaşdan sena ýedilenji hijri, ýedilenji nebewi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge pygamberlik berlenden soň ýedilenji ýyl şuru boldy. Ýedilenji ýyla bul bolan wakalar. Ýedilenji ýyl şuru bolandan soň kafyrlar ýene bir ciddi tesmim aldylar. Bularynyň özi Kuraýşyň ketde-ketde serdarlaryny, moýsefitlerini jemlediler. We aýtdylar ki, eger bizler bu rakamda hamuş we gerden hamlygy izhar edasak, ol Muhammet we munuň tabedarlary günbe-günden pişraft we taraky edip barýar, bel-ahyra bizlerge bir belaýy jan bolmaly, muňa muttafykana bularyň serkuplygy we nist-u nabutlygy üçin bir tesmim alaly diýdiler. We ol tesmime bel-ahyra Şuňa muwapyk aýatdy ki, Tahrimi ykdysady, tahrimi muaşereti, tahrimi nika, tahrimi irtibat we taalluk tamamy zindeginiň her şobasyndaky irtibatlarynyň özi Muhammet we onuň tabedarlary bilen irtibatlar munkaty bolsun we tahrimi umumy elan bolsun diýip bular bir hat ýazdylar. We bul hatda kançaha maddalar zikr bolundy. Hulasa Resulullah sallallahu aleýhi we sellem onuň şagirtlerini bularynyň özi bülkül arap kowumdan jüda edip, bularyny bir derä gabamaly boldular. We hemmesi bularyň mukabylyna tahrim eýlan etdiler. Hiç kim, hiç kim şular bilen taalluk we irtibat almasyn. Bular bilen nika etmesin. Bulary märekesini aýtmasyn. Märekelerini aýtmasyn. Wa bular bilen söwda-satyk etmesin. Bular bilen gepleşmesin. Hulasa şul ki, bülkül umuman kat'y taalluk bolsun. Wa tamamy närseler barada tahrim elan etdi ki, bülkül taalluklar kat'y bolsun diýip. We kança maddalary bardy. Bil-ahyra Abu Talyp, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem we sahabeýi kiramlar we öz ähli famil inagalary bilen bular Şabi Abi Talypda üç ýyllap bendi boldular. We haýr inşallah munuň tefsili wakyasy aýanda mejlisde beýan ederis. Allah tebarek we taala hemmelerimize şol eşiden derslerimizden, eşiden taryhy wakyalardan ibret we sabak almaklyga towfyk we hidaýat nesip etsin. We ahyru da'wana elhamdülillahi rabbil alemin.